Ata websaytymyň mähreban tamaşaçylary, bugün biz Miras Jewelleri tarapyndan gurulýan ýylyň iň ajaýyp derýärçilik eserleriniň görkeziliş dawarasyna, indi bolsa iň owadan, iň nepis şaýsepler hemde ütgeşik sowgatlaryň öz halgasy bar. Miras Jewelleri dukany. Bu dukanda siz öz isleňize görä milli brendiniň şaýseplerini tatyn alyp bilersiňiz. Geçen yılın vardı, bu yılın vardı. İnşallah her yıl şeyini dolmuş vermemek nasip etsin. Demek ki popüler yer oldu işte. Şoňly bolsun, ýaşly bolsun. Miras Jewelleri sizin ählislerinizi ýokary derejede kanatlanyp bilýän ýeketek milli brend näçin diýäňizmi? Sebäbi bu brendin ähli önümleri ýokary derejede sünnälenip ýerine ýetirilen sunuga deseri. Ni şol işleri adır men yekeme-yeke bırak gurrun vererim. Kimde soralar var, olsa gelip sorap diye. Şu ýolda görýän şaýsepler sizdiňe bir özüňiz üçin näle eýsem sowgatlyk üçin hem saýlap alyp bilersiňiz. Hemde tebii gaşlardan, gymmat bahaly metallardan ýürüýte öz isleňize görä ýasadyp hem alyp bilersiňiz. Miras Jewelleri türkmeniň milliligine ýörelik alan ajaýyp milli brendi.